ve portal web-saytymyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylary. Bugün biz öz dörejilik toparymyz bilen goýuny 360 pirli Daşoğuz welaýatyna elbette Telekeçi Recep tarapyndan döredilen Azaýly Rızkar Hususy Kärhanasynyň Oğuz restoranyna mihmançylykda. Elbette bugün ýörüýte Daşoğuz welaýatynyň raýatlary üçin, Daşoğuz welaýatyna mihman bolýan raýatlar üçin Oğuz restoranynyň hyzmatlary dogrusyna şeýle bu restorany giň işleýin tanıştyrmak maksady bilen bu videony taýýarladyk. Onda biziň videomyzdan daşlaşmak ýa. Rızkar Hususy Kärhanasynyň tagallasy bilen bugünkü gün Oğuz restorany düýgü täzelenip, giňelli şeýle-de döwre başlaşdyryldy. Mehman adamlar, Oğuz restoranyna mehman bolan. Sağ olun. Restoranyň içki görnüşi häzirki zaman ölçeglerine laýyklykda düýpli awatlaryny, giň we arasta zallary, owadan ışıklanyrjy, şeýle-de ýokary hili hyzmaty bilen Oğuz restorany bugünkü gün öz müşterilerine hyzmat edýär. Mehriban dogalar, Oğuz restorany öz mihmanlar üçin ýörüýte mümkinçilikleri döretdiler. Elbette aýratyn VIP otaglary, şeýle-de ähli mihmanlar üçin namaz otaglarym bu restoranyna ýerleşdirilen. Bu diýmek bolsa siz günüň islenlik dowamyna Oğuz restoranyna gelip arkaýyn diňjalyp bilýäňiz. Mehriban dogalar, Oğuz restoranyna siz öz doglan günleriňizde, durmuş toýlaryňyzda, maşgala duşuşyklaryňyzda we islenlik bayramlaryňyzda belläp bilersiňiz. Bu restoran siziň belläjek bayramlaryňyzyň many mazmununa laýyklykda aýratyn bezeglerem ýerine ýetirip bererler. Elbette siziň bayramlaryňyzda geljek mihmanlar bolsa, Oğuz restoranynyň datly tagamlarynyň lezzet alyp diňjalarlar. Sağ olun. Dogarlar. Oğuz restoranyna gelip siz milli awaýdy, milli tagamlaryny, şeýle-de döwrap tagamlaryny öz ýakynlaryňyz bilen dadyp lezzetli diňjalyp bilersiňiz. Elbette Oğuz restoranyna siz üçin ýörüýse awaýlarymyzdan gurnalanlar. Mehriban dogalar, görüşüňiz ýaly Oğuz restoranyna ýörüýte siz üçin sowuk ýa-da gyzgyn içkilerin durly görnüşleri bar. Videomuzy dollygyna tomaşa eden bolsaňyz siz eýäm düşünensiňiz Oğuz restoranyna siz içki görnüşinde de awaýymyzda da şeýle-de açyk howada, salkyn howada diňjalyp öz maşgalaňyz bilen iň bir gyzykly pursatlar geçirip bilersiňiz. Ýene-de bir bellemeli zadymyr. Eger de maşgalaňyz öz körpeje balalaryňyz bilen gelseňiz, Oğuz restoranyna ýörüýte balajyklarymyz üçin hem aýratyn bir meýdança, ýagny oýun meýdançasyny ýerleşdirilen. Elbette enatalar bärde çay içip naharyp datly tagamlardan lezzet alarlar. Şol bir sana bolsa biziň körpeje balalarymyz Oğuz restoranynyň üstü bilen özüniň wagtlaryny oýun meýdançada diýsen gyzykly geçirerler. Onda Oğuz restorany öz mihmanlaryny, gapylaryny giňden açýarlar.
aslında ähli adamlaryň naharlanmak üçin ýa bolmasa çay içmek üçin açyk meýdan gözleýärler. Elbetde, ol sizin gözleýän ýeriňiz bolsa, oğul restoranyna da bar. Egerde oğul restoranyna mehman bolmak isleýän bolsaňyz, bir ähli maglumatlar sizin ekranlaryňyzda goýýar, habarlaşyp arkaýyn mehman bolup bilesiňiz. Hoş geldiniz.